aleyküm edidiler. Salam aleyk, mehriban vatandaşlar. Akşamınız hayırlı olsun. Ne edidiler, mehriban vatandaşlar. Türkmenistan devletimizin adını götürýän Türkmenistan Kino Konsert Merkezimizin ähli tüýsürekden hoş gördük diýär. Bugün günü berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwründe halkara parahatçylyk, ynanyşmak ýylyna biziň her bir günimiz Türkmeniň toýly günleri uludan wellenilýär. Şeýle ajaýyp arzular bilen Türkmen halkynyň milli zary gahrman arkadaly gahrman serdamyda tüýsüregimizden köp sag bolsun diýär. Bize giň mümkinçilikler döredip berýän Türkmeniň haqqawanar gahrman arkadagymyň hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman terdarmyň janlary sag bolsun. Alyp barýan tutumly işleri, hemişe rowaçlyklary wetlenmegini tüýsüregimizden arzu etýär. Bu günü ýylymyzyň başyndaky ilkinji konsertimizde siziň kemmäňizi hoş gördük. Ene edidiler, mehriban vatandaşlar. Şeýle ajaýyp arzular bilen bugünkü gün Türkmenistan Kino Konsert Merkezimizde siziň üçin bir näseni şowhuny aýdym sadamydy. Konkursdama şeýle hem konsertimizin ahyryna bijeli sowgatlama taýýarladyk. Hawa, inni dilegelli, bilegelli. Ýadyňa düşýärmi geçen konsertimizde o taýda oturan iýleşlenmediň bijetinden telewizor sowgat çykypdy. Ýöne öz sowgadyny alyp bilmän konsertiň dowamyna çenni ahyryna çenni oturmalyk üçin sowgadyny alyp bilmänni. Şoň üçin iýleşlenmede şeýlerek maslahat bermek dileýän konsertimiziň ahyryna çenni oturýar. Aydımdan din jaliyat tebabi biziň konsertimizin ahyryna uly sowgatlamyz bar siz üçin. Onda näme edidiler şeýle mehriban vatandaşlar bu ajaýyp konsertimiz siziň golüňizi ýaratyp tüýsürekden umyt edýär. Gunça onda näme ýurdumyzyň meşhur aýdymçylaryny şatlyk şowhun bilen el şarpyşmalary bilen öýdämde çağıraýylmy? Aýdymçylamy taýynmy ka? Ine mehribanlar, mehriban dogurlamagy häzir bir el şarpyşmalary bilen şatlyk şowhun bilen hemmämiz gollar syp umyt edýär. Häzir ýurdumyzyň meşhur aýdymçylary taýynmy ýa taýynlan onu hemme bilekde tomaş eder. Şu monitorlardan. Bitti. Taýyn öýdän. Onda näme? Edidiler, mehriban vatandaşlar. Siziň üçin ýurdumyzyň meşhur aýdymçysy, Türkmen halkymyzyň söýgüsini gadan aýdymçymy. Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Qaqaýeva. Şeýle hem Türkmeniň söýgüsini ganadan ýylyň parlak ýyllarynyň göçmen şanynyň eýesi meşhur Rüstem Xalliýew. Diňe söýgülümiň şeýle gülleri bar, şol gözleri mene intizar. Diňe söýgülümiň şeýle gözleri bar, şol gözleri mene intizar. Kenara bir üsyar jadyly, göýe çeşmeden akýan çaýaly. Filandy kenary durup bir zaman, düşdi gönlüme gülüm nazary. Asmanna yıldızlar şöhlet açar, senin gözlerin aydık nurunu saçar. Diňe söýgülümiň şeýle gülleri bar, şol gözleri mene intizar. Diňe söýgülümiň şeýle
iyileşleri meşhur aydımçılanmadan bilelikte yerine getiren aydımlarına tomoş ettik. Aydımdan ruhunuzu dinjaldırmak için yeni bir yolu ovadan aydım taadlar bilen devam etiyetmi? Etiyetmiyorlar. Onu mehribanlar el çarpışmaları şahatlık şoğun bilen bugünkü acayip konsertimiz. Sizin için bir nesani ovadan aydım taadlar bilen devam edelim. Meşhur aydımçıymada. Türkmenistan'ın halk artisti Züleyha Kakayeva. Salam mehribanlar. İlk bilen sizin hemme jaňydy şu konsertimizde hoş gördük. Näme diýin? Öz muşdoklaň bilen, direktöşleň bilen ýakyndan diýdarlaşmaň ödem bir ullukan bagyt. Men siz bilen şeýle ýakyndan görüşýändigime, hemem şu biziň konsertimizde ýörüýte syýlap geleniňiz üçin sag bolsun aýdýan. Hemişe öýüňizde toý bolsun, toýlaryňyzda gatnaşaly. Täze 2025-nji ýylym düşümli ýyllaň biri bolsun. Näme aýdym bilen dogam edýäs? Tansaban aýdym diýen tan tetçege meňden dog. Tan tetçek adamlaň ýüzüne meňden oňan soňrak görüberer. Dekedem destemden başlaýlyňmy? Dogam edýäs, dekedem destem diýen aýdym ýörüýte siz üçin. Dehedim dettim, dehedim dettim, yanına gittim. Dehedim dettim, dehedim dettim, dehedim dettim, yanına gittim. Dehedim dettim, dehedim dettim. Oy düştü
Bir min. Sağ olun. Ne Züleyha haka şutaydı. Bir min sizi garaşdyrmaly. Haýşe sebäp diýsem mehriban iýleşdirmede bir bildirişimiz var. Mehriban iýleşler, mehribanlar telefon bilgileri hemme telefonumuz açýar. SMS-lere girýär. Biziň gysga bilgimiz 05 04 bilgimiz belläp. Elbetde görüşme diýär sahnamyzda siziň üçin çykyş edýär. Züleyha Kakaýewa şeýlekem Rüstem Halif üçin özüňiziň gyzyklanýan soralaryňyz bar bolsa, şo gysga bilgimizi SMS arkaly ýollamaly haýyş edýän ol SMS-leriniz hem biz häzir monitorlamada görüp jogaplaryny hökman ýetirer. Ştaýk gelýärmi? Howa monitorlamada görkezýär. Kim siziň üçin şeýle hem Rüstem Halif üçin gyzyklanýan soralar bar bolsa biziň monitorlamada çykýar. Şonuň üçin mehribanlar 05 04 gysga bilgimizi belläp SMS arkaly özüňiziň gyzyklanýan soralaryňyzy bildirmeňizi ulu hormat bilen haýyş edýär. Howa, haýsy aýdyma köp isleg bildirseňiz, biziň meşhur aýdymçylarymyz şol aýdymy size ýerine ýetirer. Onda näme mehribanlar bir şatlyk şowgun bilen el şarpışmalary bilen bugünkü ajaýyp konsertimizi dowam edelim. Indi Rüstem bilen dogam edäýsinler. Rüstem Halif. Şeýlemi? Rüstem Halif ten çagyrýarlar. Onda näme mehribanlar, mehribanlar hemme birlikde şatlyk şowgun bilen el şarpışmaly bilen Rüstem Halif. Ýylyň parlak ýyllarynyň göçmen şanynyň eýesi. Halkymyzyň söýgüsini gadanan meşhur Rüstem Halif. Ýöne ine gunşap. Ýa-ni biz gysga bilgimiz bildirdik dogry dämi? Mehribanlar. Rüstem Halifden nähili aýdymy aýtmany haýyş edýär. Ha? Haýdym diýerler, halk haýdym diýerler. Haýdym diýe. Haýsaýdym. Haýsy SMS arkaly Şanım ýa-da diýerler. SMS arkaly 05 04 gysga bilgimiz. SMS edýär mehribanlar monitorlarymyzda onu görnýär. Howa. SMS gelýänçä Rüstem öz gowurýan aýdymlaryny ýerine ýetirseňem bolýar. Aýdlarym galdy. İň gowy aýdymlaryň biri el şarpışmalary bilen. Mehribanlar Rüstem Halif iýdarym galy diýär. Onda näme? Halipa ajaýyp aýdymlar bilen mehribanlarymyzy el şarpışmalar şatlyk şowguna dowam eder diýip tüýsürekden biýdekler. Ey ulgum ulgum yatın o şağda Ey ulgum ulgum yatın o şağda Ayak yalan oynar iğlerim galip Yine barıp görülmek yerlerim Ol yerde oynarda kıyılarım galip Yine barıp görülmek yerlerim Bile savaynarda kıyılarım galip Ya bir ömrüm gey
Hayda veringler, hayda veringler. Hayda hayda. Ey karaya turların geçin iyiceleri. Kara yatılgan ekin niceler, kinilerim gördüm kovum emizalar. Büyüde yetmez halin aynı şişeler, hazıklı vazırlı varlarım validi. Büyüde varmaz halin aynı şişeler, hazıklı vazırlı Berekella iger berekella. Akere ay hay. Ey olayları asla varmanım, varmanım. Yine söylerim asla varmanım. Yine varıp yarım yüzünü vermenim. Ulvi vefa yarım benim, yarım deyip aydınlam galibi. Yarım benim, yarım diye ayrıldım. Vah, aydınlam Biz filan Allah filasın, Allah can. Elmadama toylu güllerde, o güllerde görüşmek ezip etsin. Indi ne yamaydım size güller yani? SMS gorkaday. Yine mehribanlar, yan hiyali, Rüstem Halife öz bildirgen aydımlaňyzy SMS arkaly ýerbermeňizi haýyş edýär. Han haýsaydım.
İşanım. İşanım diye. Başka näme? Hani başka aydım. Yine de. İstek bildirýän mehribanam üçün. Yollar bu yollar diýär sözüm. Ondan soň Onda näme dostum? Ştaýdany yollar bu yollar. Yiğitler üçün bir halk aydymlary aýdyp bereli yollar bu yol, onuň ýanky işanym. Onuň näme mehriban dinalymyz üçin beýlik söýgü aydymlara geçirir. Soğun aydımlar, doğru değil mi? Vallahi. Onda ne mehribanlar, Rüstem Halif için. Soğun el sarpya. Yollar bu yol. Türkmena toya başlandı näme? İlkinci halk aydym bilen başlaýardy. Şol aydymlar bir aýraýly onuň nesip edeni. Hemmeden aydymdan gaýdar. Sanyň sag bolsun. Biz filan Allah filasan. Oğul adamma tüdürüp Oğul adamma tüdürüp Derileri geçin yoldur bu yol Peygamber hasatın ziyaret Veliler geçin yoldur bu yol Peygamber hasatın ziyaret Veliler geçin yoldur bu yol Bütünneyi halı tayli, aşık gümülli, hoşrayli İçemili ve fesayli gelirler geçin yoldur bu yol İçemili ve fesayli gelirler geçin yoldur bu yol Hayda ori hayda Öldürdün firavı konuşmak bilin olur yakın Kaldın keyfime yakın oğlanlar geçin yoldur bu yol Kaldın ayrılın kan oğlanlar geçin yoldur bu yol Ay beni fella Ömrümüz uzak olsun. Ömrümüz olsun. Minnettardır. Doğru türüp kıya bakan oğlanların şanın yakın Bedeni tüdüp başını katıp ödüller geçsin yoldur bu yol Bedeni tüdüp başını katıp ödüller geçsin yoldur bu yol Yedi diyar ışığı ağlam yaktın beni de gırdağlam Arayalım bir seni bağlap aşıklar geçsin yoldur bu yol Arayalım bir seni bağlap aşıklar geçsin
Hakanzan, Halifa, Ruşen Halıgayın, yolları bu yollar gele. Emriniz olsun. Baş üstüne. Yine mehribanlarım, mehriban doğanımız görüşme diyeli. Ursum Halif mehribanlarımı sevgoca bir nesani soğunu azayip aydımlamı yerine getirdi. Hawa, köp sağolsun aytýat, meşhur aydymçymyr Rüstem Halifa. Yine mehriban doğanlar, mehribanlar bizden gıyska bilgimiz elbette ne olur, SMS bilgimiz. Dine bir aydım değil. Özüňizden gyzyklanýan soraglaryňyz bolsa, Züleyha Kakay we Rüstem Halifam berip bilersiňiz. Elbette siziň isleýän soraglaryňyzy biz monitor arkaly ýankyýaly görkezip, bulara aýdyp, seýlekem bular özüniň mikrofonumyzda size jogap berer. Şonuň üçin mehriban diňe bir aýdym değil. Özüňizden gyzyklanýan soraglaryňyz bolsa, bermeňizi ul hormat bilen haýyş edýär. Ine bolsa mehribanlar, mehriban doganlarymyz, gelin bugünkü ajaýyp konsertimizde näştaýda SMS-miz var. SMS-laryň biri Züleyhajan, tiziň aýdymçy bolmagyňyza näme itergi berdi diýär. Gyzykly soraglaryň biri, dogry. İleşlemeden gelen soraglaryň biri. Yerimden turup jogap beräýin. Vay, şu soraga men ödüme de berýän diýin. Ay näme? Teleýaýlymlar üstü bilen ýa-da bolmasa bir näçe aýdymçylar, bagşylar dinläp şo zatladyr. Ýöne edil plan datmaňa şol aýdymçy bolmagyma itergi berdi diýseme. Ödmen bilen moýdýan şo soragy. Şey ykbalymdyr da, ykbalym diýip düşünýän mene. Edil bir aýdymçy bolup bir halkyň öňünde aýdymaydyr diýip bir onnal bir arzu edip örenme ýadyma Ötüňe de ýok, dogry. Ýöne aýdym aýdasyňyz gelýärdi. Aýdym aýdasym gelýärdi, ýönedir şular ýalyk bolar diýip arzum bir edip baramakdym, pikirem edemokdym. Ýöne adamyň bir maňlaýyna ýazgydy bolýar, ykbaly bolýar, bir hil öde şeýle bolly, beýle bolly ýollardan geçdikde, ana siziň öňüňizde Züleyha aýbaňyz siz bilendir elbetde. Näde şeýler jogapmy? Ine mehribanlar ýene de ustada Züleyha Kakay we ajaýyp SMS-imiň biri gelip goşdy. Hani soragamy görkezmän haýyş edýär. Züleyha Kakaýewa diýär. Meşhurluk gadanan aydymy haýsy aýdym diýär. Tiziň iň meşhurluk getiren aýdymyňyz. Onu siz bileýmeseňiz men bilemok. Haýsy aýdymyň meşhurluk getirenni. Bize hemmetin birden çykardyk diýärmi? Näme? Şyka biledik bilen tanalan bolmagy mahmal awa. Dogry. Onda el şarpalyň hemmemiz. Başga soraglarymyz barmy? Soraglar kän ýöne. Kän. Elbetde onam bize häzir konsertimiň dowamynda belläp geçer şeýle gerek. Şuýda ýene bir SMS-imiz bar, gyzykly soraglaryň biri diýe. Züleyha Kakaywadan Anora aýdymny haýyş etýärler. Başga da haýyşlar kän Kasoyň ýöne. aýdym däme Anora? Ya Anor biýip bolinam şamnam gülün. Şomy? Men aýdymam däl öyle ýöne bir aýdypdym men kasoyň aýdymdan haýyş edýärm, kalar öýtdüm. Salam Züleyha Kakaywa diýär. Şyka biledik aýdymňyzy aýdyp beräýin. Öz aýdymlamdan aýdyp Dürüş bereýin. barada aýdyp beriň diýär eýtýän. Züleyha Kakaywa iň soňky aýdymňyzy haýyş etýär diýär. Haýyşlar kän ýöne. Iň soňky aýdymy dogry aýtsam, ýürek dillenýär, ýürüýte şu konsert üçin işledim. Dogry aýtsam, birinji dinleýijilim siz bolmaly. Görýäňiz mehribanlar, ajaýyp bir pursatlaryň biri näme? Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaywa ilkinji aýdymma diýişler, täze aýdymy. Sizi çiğ ştaýda ilkinjigedek ýerine ýetirýär. El şarpalyň.
söýgäýdym, ýürek dillenýär, TikTokda bir bölejigini goýupdym. Hemem ödme niyet etdim şu konserde gelen dinleýijilerime ilkinji bolup şolaýdym ýerine ýetirerini. Ona şolaýdym ýerine ýetirip bereýin. Başdyra. Ona näme merhaba, el şarpyşy bilen şatlyk şowhul bilen dowam edýär. Sağ olun. Köp sağ bolsun aýdýar. Meşhur Züleyha Qaqaýewa bir şowhun bilen rel çarpalyňmy? Köp sağ bolsun aýdýar. Indi ştaýda merhabanlar, merhaban tawjuzulamadı. Elbetde ýurdumyň meşhur aýdymçylary Züleyha Qaqaýewa şeýlegem Rüstem Halifa gelin adadyk din jalmak üçin pursat berýär. Elbetde bugünkü ajaýyp konsertimizde siziň bilen bir näsen gyzykly şowhunny konkursumyz bilen dowam edelim. Hawa, şu taýda bijeli oglan ağlama diýe bije çekýärmi? Ha konkursumyzy geçirýär. Şonuň üçin merhabanlar biziň aramyzda 3 tane gyýyz gerek. 3 tane gyýyz. Kiçe molmoller, ulan molmoller. Aramlyk. Awam. Şonuň üçin 3 tane gyýyzyň gelmeni haýyş edýär. Ýöne gatyýyndan bolmaly. Öýde ylgap iş edýänden biri bolmaly. Hanam gyýylaň bira gelýär. Ýene biri taýyn. Hawa. Ýene 2 tane gyýyz gerek. Hana kisem gelýär diýär. 3 bolýarlar. Gyýyzlar 2 tane gerekdir, 2 tane gyýyz. Geldim. Bol gyýyzlar bolly. Ýemes oturýar. 3 tane gyýyz gerek. Konsertimizde görenmede ören şat mümkin bolsa adyňyzy bilen tanıştyraýyn. Başdyna. Şirin. Aysenem. Aygödül. Şirin, Aysenem, Aygödül. El sarpaly hemmemiz. Häzir ştaýda gyýzamyzda elbetde bulan haýsynyň ýynnamdygyny barlar. Dogry däme bolsa. Şonuň üçin gyýzlar ştaýda biz häzir siziň üçin oturan tomuşçularymyzyň arasyna gerekli bolan zady äkelmeňizi haýyş eder. Ýöne şu üçüňizden haýsyňyz soň gelseňiz biziň ýaşymyzdan çykarsaňyz bolýarmy? Taýynmy? Kim birinji gelse, ikinji gelse galya, üçüncüm soň gelse çykyp gidýär. Bolýarmy? Men aýdaýyn. Aýdaý. Häzir şu oturan iýleşlemediň içinden 10 teňe tapyp getirýäňiz. Kim birinji getirse, Biziň sahnamyzda galya, biziň konkursumyzda dowam edýär. Soň gelen bolsa konkursumyzdan elbetde ýaşymyzdan çykýar. Şonuň üçin gyýzlar 3 saniýe. 1 2 3 gitdik 10 teňe Gidiyor. tapýar. Oturanın arasına 10 teňe getirýär. Han ilgalyň, bolun. Han gyýdar, kim tapýar 10 teňe. Aftuda berip bolok, hiç kim maksat ýanyna göterenok, gediň. Hani? Bulara soğuk berjek diýip ilgaýyşyna derdim. Biziň eýlek 3-nji gyýymda galy diýen. Dogry dämi? Bu da 10 teňe. Adyň nämedi? Aysenem getirdiýän maňa birinji. Men alym. Aysenem Sen getirdi. deňgelýän Aysenem Yok. birinji alym. Kizi deňeli berdim. 3-nji ýyl wapşa galyp gelmedi hiç ýeli. Wapşa gelmedi ol. Tapmady. Nemde ol sebäp diýseň ilgak görmedik. Dogry dämi? Bular ýaşyp beren günni adam bilen turup saglyk üçin dogry gerek. Ina gyýdar teňe alýan. Bu da kisalan getirip durам. Bolmadyn diýip. Indi bolsa ýene bir mehribanymyzyň arasyndan bir zat alyp gaýdýas. Ýöne bir gezek kiňiz gidýäňiz kim birinji gelse. Biriňizde galýaňyz. Biriňizde biziň ýaşymyzdan çykýaňyz. Men goýaýyn şerti. Hökman. Bu gedek tap getirmeli zatlaňyzyň biri Duhoy. Gittik. Hani oturanama duhal gaýdýas. Duhu kimde? O genne jatýar. Dedi men näwa diýip. Genne jana bu da Duhu kimde? Wa diýer algap bar ýa-ha. Aytene, ajere. ene şerin duhu getirdi.
Şeyh Duhudi'ye gidelim ha. Doğru gerek. Bakalım ne sen ne biliyorsun? Ben o görüyorum. El Sarpalayın. Sizin adınız? Aytenim. Evet dedim yerine geçip oturmağını xahiş ediyet. Yine mehribanlar bizim konkursumuz sizin gönlünüzde turanır deyip tüysürüktün umid ediyen. En son soragan madem. Ha en son şert. Ha tamam mı? Tamam. Hazır şırın şeyle değil mi? Ha şırın için bugün konsertimizde sahnamızdan düşüp ılgap derlep hasap gelen için elbette Türkmenistan Kino Konsert Merkezinde yerleşen İsmet Dünyası'nın adından tüycülük tordun oluşuruyor. Hava. Tordun tüycülük aldırmışsın da o kadar olsun tüycü olsun İsmet Dünyası'nın adından tüycülük tordu. Bir şovkun bilen bir el çarpalayın mı? Sırın yön atıral. Hava sağ ol. Köp sağ ol naytya. Merhabalar el çarpıyat. Yeni ustaydı. Yeni bir zatlar böyle kesmeğini. Filan elbette sizin ahırcayadın ülsünüzü şu mayın torlamada bermeğini xahiş ediyen. Ustayda bizim müdürlüğümüz var. Sizin için bir vize tayarlaptır. Gelin kemmemizim o vizamı da tomaş edelim. Hazır hemmecemiz şu monitorlara seyretiyat. Ümsüm olup. Yemeğe biletti. Reviziyamına başladı. Ülseriyat mehribanlar. Şu görüyen olsa şu vizada yerde böylecik çörek dur. Çörüktür doğru da. Ben şu an çörüktür diye fikir ediyen. Vizadan şeyle görünüyor. Kâv adım. Ne bileyim sahnamda. Ne sahnamda bilebilirim. Hani bir çağacık çörük alırdı. Şeyle mi? El çarpalıyın. Ne? El çarpıyat. Ya kızakıyın. Gelsin. Yankı çörek alıran çağacık kırpacağımız geliyor. Yaxşılık yerde yatmaz diye yönü. Adın ne mi? Medine. Medine. Yankı çörek yerden kaldırdın ha. Şu çörek sana bir yerden kaldır deyip maslahat verdi mi? Yok, özümü gördüm. Özüm gördüm diye. Görüyorsunuz mu? Mehriban kâbelerimizin, mehriban atalarımızın acayip öğüt ünlülerin bilelikte kölönümüzden geliyen yaxşılık yerde yatmaz adını götüren mehriban çiğim için el çarpalıyın suğunuzu. Şular yalak yaş netilleri edep terbiyeleyen yaşlılığımda köp sağ olsun aytya. Elbette ama şeyle ol bu ama. Yaxşılık yerde yatmaz diye. Sen bugün konsertimizde kim bilen geldin? Ecem dağılen. Sen daha bilen geldin mi? Şuma alzırayak mı? Yok. Hiç alzırayak yok mu? Ben senin görüp alzırap başladım olayım. Böyle Nestay'da özgüyümüz için İsmet Dünyası'nın acayip soğuk odumuz kavuşuruyor. El çarpalıyın. Adi yala kent ölümü ödüm. Medine al netivetin simit dünyasının adından soğuk. Köp sağ olsun aytyan. Yerine de geçip biliyanız. Mehribanlar, sizin hemeğinizi yeni bir zata ülke çekeyin mi? Türkmenistan Kino Konsert Merkezi'nin adından Rüstem Halife bir supriyemiz var. Özüm bilen eldir mi? Bilen olur, doğru değil mi? Onu hemeğimiz şu maytorlamada seyredeceğiz. Rüstem Halife'nin fiyatmekten xahiş edeceğiz. Sizin için Türkmenistan Kino Konsert Merkezi'nin adından sürpriz. Belki koşkuyum hala. Ona şu barca konsertimizde aydım edip aydaysa. Baktım belli. Güresim geliyor, geliyor seni, güresim geliyor, güresim geliyor, güresim geliyor.
طريقي ليلة بيان وين دفيقي أبيض ويمغ البيان جمالي ليلة بيان وين دفيقي أبيض ويمغ البيان قد اللي غني مساخنا يا يان قد اللي غني مساخنا يا يان كيربك مقاسي يا جمال كيربك مقاسي يا جمال قرثم قريار قرثم قريار Gürütüm geliyor, gürütüm geliyor, gürütüm geliyor. Gene dedim seni, gürütüm geliyor. Görmeli gözgerim ağıyt gülür yüzüngni Siridingde sanlara yanıdığını Görmeli gözgerim ağıyt gülür yüzüngni Siridingde ağrı bak yan yüzüngni Sorunun sonra senin kanını Sorunun sonra senin kanını Dutar alıp yazdım ağıyt dinle yazımal Dutar alıp yazdım ağıyt dinle yazımal Görüsüm geliyor, görüsüm geliyor Gürütüm geliyor, gürütüm geliyor, gürütüm geliyor. Gene dedim seni, gürütüm geliyor. Görmeni kirigit yüveti bardır Kara taşın düştü bu yetimardır Görmeni kirigit yüveti bardır Kara taşın düştü bu yetimardır Bu dünyada büdül bir piri bilsin Bu dünyada büdül bir piri bilsin Görsem yüzün yürek ağız olsun ya cemal Görsem yüzün yürek ağız olsun ya cemal Üretim geliyor, üretim geliyor Gürütüm geliyor, gürütüm geliyor, gürütüm geliyor. Gene dedim seni, gürütüm geliyor. Gene dedim seni, gürütüm geliyor. Gene dedim seni, gürütüm geliyor. El şarpya. Rüthem Halif ul hormat bilen öz ýamda çagyrýar. Rüthem zabydyn ýamda gelmek haýyş edýär. Rüthem, şu sowgady siz üçin kim taýýarlandyr öýtýäňiz? Iň bir gyzykly pursatlar bir. Elbetde sizin üçün şumat, şey mehribanlarımız bilen bilelikte, sizin üçün taýýarlanan bir kilimimiz nähil bolýar? Siz nähil başta nähil pursatlar baştan geçirdiňiz? Şo barada aýdyp berseňiz ki, Dogry, özüm garaşmadım. Yani bu ýazgyny bir näçe ýyl, 2 ýyl awaldy meni bir halifalaň ogullary bilen Ataway Çaruli Halipaň ogly hemde legendarny halipalarymyz Akstafarowyň ogly, Rowşan Halifiň ogly bolup, herimiz öz kakamyzyň keşfini ýerine ýetirip bir ýazgy konsert edipdik. Şonda da kakalarymyzyň şo eşiklerini geyip, şolaryň aýdymlaryny aýdyp bir ýerine ýetiripdik. Bir 2 ýyl awaldy oňa. Şondan merem näme? Bir rejissor dostumyz bar, Edi Hacı var. Hem de Serdar Can ağam var, minnettarlyk bildirýän. Köp minnettardyr nam. şumat ýakynedy gördüm serde. Elbetde, şu taýda sen sunnatyňa sarpaňa özüňe hormat goýup, edi işaňylyp, şu wideomy taýýarlap, şu konsertde görkezmegi özüme makul bir ajaýyp arzu aýdyp bermeňiz, ul hormat bilen gaýdyp. Ustad bolýa, eýjan minnettardyr nam. Köp sag bol. Biz silan Allah silasam. Köp sag bolun. Minnettardyr. Sag bolun. Indi mehribanlar, bugünkü ajaýyp konsertimiz şowguny aýdyp saýlar we dowam edelikmi? Onda häli konsertimizin başragyna Rüthem Halif bir ajaýyp arzuwlaryň birini belläp geçdi. Şu taýda mehriban käbelerimiz, ýananlarymyz otyrdy. Ajaýyp söýgü aýdymlaryny, elbetde şowguny aýdym saýlary aýdyp berebekler. Ulu hormat bilen haýyş edip, el şarpışmalary bilen bu ajaýyp konsertimizi dowam edelim. Neştaýda ýörüýte seni söýmän bolarmy diýip päle merli isteglerler ömrüňiz bolsun. Sizin için seni söýmän bolarmy ýetler. Ýere dogana. Gitdik mi? Ömrüňiz bolsun.
Ine mehribanlar dogonlamaz. Görüşme diýeli, ähli diýenler dogonlar haýyst boýunça Rüstem Halif ajaýyp aýdylan birini ýerine ýetirip berdi. El şarpýat soğunuza. Ne bolsa bugunky ajaýyp konsertde bir näçe ajaýyp owadan aýdym sada bilen dowam edýärmi? İstek bildirilýän ajaýyp aýdymlaryň biri. SMS arkaly ýollaýar. Näçe aýda soraglar bar diýe ilki aýdymdan öňürdi ýürsem, ýaş aýdymçylara diýe, dörejilik maslahatlaryňyzy paylaşaýyň diýe. Dörejilik maslahatlaryňyzy paylaşaýyň. Ýaş aýdymçylara döredüjilik maksadyňyzy paylaşaýyň maslahatyňyzy diýe. Yaş aydımçılarımı. Yaş aydımçılara näme gelecekde şu saýlap alan käriňizde tutanýarly bolmaly, zähmet çekmeli. Näme? Şeýle hem şu taýda bugun ajaýyp konsertimizde bu SMS ýollan siziň bir gaýbana bir şägirdiňiz bolmagy mümkin. Siziň aýdymlaryňyzy dinläp, aýdymlaryňyzy söýüp, bugunky ajaýyp konsertde gatnaşyp özüm görkezip bilmeýändigim mümkin. Şoňa hana bir ýerini galdyrýar. Şoňa bir ajaýyp arzu etip bermeňiz haýyş edýär. Mümkin bolsa şol bir sahna çağırsak, bar bolsa eger. Mehribanlar, ýa SMS ýollan. Elbette gaýbana şäherimiz bar bolsa, ýanymyza gelseňiz, utanma, çekinme. Hawa, indi tere şu taýda Rüstem'e ýene bir sorag, belki aýtmadylygam mümkin. Rüstem Halif, näçe ýaşynda aýdym aýdyp başlapdyr diýär. Men näçe ýaşyňda diýendir öýtdim. Ha, şu sunwata Hawa, näme ilki. näçe ýaşyňda Ol başladyň näme diýär. Hakym Ruşen Halif ol hemmemde belli bolşýalyk çağalykda näme Hakymyň aýtýan aýdymlary hiňlenip şoň bilen aýdyp olaýan bir ol aýdym däl ýöne hiňlenme höwes ol çağalykda başlan höwes bolýar. Şu ýene 2013-nji ýylda harby gullukdan geldim. Ondan soňra bir ýyl ila alaka başga ulgamlarda zähmet çekdim. 2014-nji ýylyň aýaklaryna 2015-nji ýylda şu dolugy näme toýlara, sahnalarda çykyş edip 2015-nji ýylda şu talip bolandan soň hemem ýaňlan ýarym telewizasiň ýeňisi boldum. Şondan soň doly sungat ýolyna aýdym sada başladym. Mundan beýlägem Rüstem Halif sungat ýolyny sürlük ardy etýär. Köp minnetdar emäňde. Başga soraglaryňyz barmy? Har bir görkeşiň Soraglar kän ýöne. SMS-de seýdýäs. Näme diýär? Rüstem, mümkin bolsa qaqaňyzyň aýdymlarynyň birini ýerine ýetirip beräýiň. Başytyny ökmanýa dede ýaňam näme Hakymyň döredijiliginden 2 sana aýdym ýerine ýetirip berdim. Ýene dädir konsertimiň dowamynda da aýdymlary ýerine ýetirip berer. Hökman. Ýöne mehribanlarym. Hakykatdan diňe bir aýdym däl. Özüňizi saşy bilen internet ulgamyzda giden sahypalarymyzda bilen Rüstem Halif öz wagtyda bilen ýa-da bolmasa öz dörejiligini goýmaýan bir soraglar ýa jogaplar bolup biler. Dogry-da? Biziň gyzyklanýan soraglarymyz. Dogry-dämi? Şonuň üçin biziň gyzyklanýan soraglarymyzdan bolsa, gysga belgili 0504 SMS belgimize SMS ýollap aýdyp aýrarsyňyz diýip tüýsürekden umyt edýär. Onda näme? Ajaýyp aýdymlamyda dowam ederelimi? Başytyny näme aýdym bilen dowam etýär? Öz gowurýan aýdymlaňdan. Haýsaýdym. Soň aýdymy. Men ýanynda diýarym. Howagym. Tansyman diýär. Ýaşlygyma ýakyn ýalançy dünýä. Bolýa. Haýsaýdym. Tansavalny soň gaýdym. Bolýa. Ýaňy birinji näme ýigitden biziň islegini birinji beýe aýtdyk. Ýaňy hal gaýdymlar. Agam sen aýdym hökmany ýagdaýda häzir aýdyp berjek. Ine şu taýda mehriban diýen alamaz. Tansavalny bir ýaňky soňky täzelikde döreden aýdymda isleg bildirýärler. Hemmäňizem sizin için mehribanlar. Men ýanyňda diýen owadan aýdym bilen dowam etdim bolsa. Agam sen isleňe dowam etdi. Ýaşlygyma ýakyn ýalançy dünýä.
Yaşlılığımı yakan yalan şu dünya. Sefer vakti kuşlar sayrışır bağda. Yaşlılığımı yakan yalan şu dünya. Önüdün kanın dünya. Senin mehritedi dünya. Önü kanın yakan gitme. Oylan seni dedim oylan. Önüdün kanın dünya. Seni kaybetedi dünya. Önü kanın yakan gitme. Oylan seni dedim oylan. Oylan seni dedim oylan. Ağır güller geçer gider. Yapma mehrimi de bağlan. Oylan seni dedim oylan. Sevgimi mahşettim bir vefadıyla. Belki geçtir olan dolanırıyla. Sevgimi mahşettim bir vefadıyla. Belki geçtir olan dolanırıyla. Önüdün alın dünya. Seni kaybetedi dünya. Önü kalın yakar gitme. Oylan seni dedim oylan. Önüdün alın dünya. Seni kaybetedi dünya. Önü kalın yakar gitme. Oylan seni dedim oylan. Oylan seni dedim oylan. Ağır güller geçer gider. Yapma mehrimi de bağlan. Oylan seni dedim oylan. Berekeller gider, berekeller. Bu dünyada ağlar gülün kim vardır? Bütün ömrünü yaşar terdetti dardır. Bu dünyada ağlar gülün kim vardır? Bütün ömrünü yaşar terdetti dardır. Önüdün kalın dünya. Seni kaybetedi dünya. Önü kalın yakar gitme. Oylan seni dedim oylan. Önüdün kalın dünya. Seni mehritedi dünya. Önü kalın yakar gitme. Oylan seni dedim oylan. Oylan seni dedim oylan. Ağır güller geçer gider. Yapma ayrılığını bağlan. Oylan seni dedim oylan. Oylan seni dedim oylan. Oylan seni dedim oylan. Yürü tepki güldürenler için ay bir vaydım ama etbere insanına sağ olsun.
bülbülün aşık kızı kara kalıya şagara yedili kara mürdüm gidebilmen turpu topa kaybini Hümen şabızı yaşın dolu bakar sahibini Aşık kuşa, yanı şagara yedili Ara mürdüm gidebilmen, torpa topa kaybibi Bu şeydi hemmede yoktur, dolar bilen kulbibi Ömrümüz oldu. Merhaba Rıtham Halevşin El Şarbiyat. Rıthamcan, bir zaman. Häzir ştaýda Mehribananyň biýetine bir ýeke jaýdym haýyş etdi. Ondan soňra elbetde Züleyha Haka we gene ajaýyp SMS-ler bilen şeýlem soraw jogaplar bilen dowam eder. Ýöne ştaýda ýaňy biziň konkursymyzda gatnaşan gyzamyzda hemmämiz bilýär, dogrymy? Soň ikinji ýer gelenmi atralyp gelen? İkinji ýer geldi, dogry gerek. Şo gyzyň şu gün Kakasynyň doglan gününe. Hawa, soň şeýle Rıtham Halifden Mehriban Kakasy üçin Kakamjan aýdymly. Aýdyp bermen haýyş etdiler, ulga götürdüler. Baştyny ökmany ýagdaýda Mehriban kyblalanmyzyň, käbelemimiň jaýlar tag başlary dik bolsun. Onu näme elmidam dik bolsun Kakamyň başı diýen aýdymy. Näme? Artanjan, sigim. Ýerite şol jigimiň Kakasynyň ýaştoý üçin şu gün Mehribanlar begenýän günüňiz begendireýli. Onu näme Mehriban? Meşhur Rütham Halleýa. Yer Artanjan. Hemme mehribanlar, hemme Kakalamyň sanatyny tawaldyk. Käbelemir kyblamyň. Elmadam dik bolsun Kakamyň başı Perdentleriň başı egilmez ýaly Biz senden öwrenlik tämi durmuşy Biz senden öwrenlik gemişli ýaly Belin bolsun kıvlamadım Täjim taktım Kakamjan Eksilmesin belin badım Soňsuz baktım Kakamjan Belin bolsun kıvlamadım Täjim taktım Kakamjan Eksilmesin belin badım Soňsuz baktım Kakamjan Kakamjan Mehribanlarymyz ömrüňiz ýaşyňyzda diýen bolsun. Gyzamadan senin daşında Käbemejim ýylgyryp dur kaşında Kıvlam avray alıp senin barında Netip bolsa 100 ýaşyny toýlaýly Kıvlam avray alıp senin barında Netip bolsa 100 ýaşyny toýlaýly Belin bolsun kıvlamadım Täjim taktım Kakamjan Eksilmesin belin badım Soňsuz baktım Kakamjan Belin bolsun kıvlamadım Täjim taktım Kakamjan Eksilmesin belin badım Soňsuz baktım Kakamjan Belin bolsun kıvlamadım Täjim taktım Kakamjan Eksilmesin belin badım Soňsuz baktım Kakamjan Belin bolsun kıvlamadım Täjim taktım Kakamjan Eksilmesin belin badım Soňsuz baktım Kakamjan Kakamjan Bravo. Köp sağ bolsun aýtýar. Meşhur Rütham Halleýa. Ine orta mehribanlar öz ýanymyzda uly hormat bilen Züleyha Haka ýan şagyryýar. Elbetde SMS arkaly gelen ajaýyp soralarymyza jogap bermene taýinmi ha? Şeýledämi? Taýin Nurwolin Züleyha häzir zany. Ýürüýte Züleyha gelip gowşan SMS-leri häzir okaýar. Okap başla berelimmi Züleyha?
Ağa men yürütü tuğrata düşmene geldim bu muştoklama bilen. Neştayda mayn torlamada SMS arkaly berilen sorularımız var. Açar. Monitorlardan häzir okaýar. Züleyhatyň geyinişiňi gowurýan diýen bir adam ýyleşlenmeden ba. Sağ olun. Onu hem adamın gowurýar. Esasana milliligini, doğru değil mi? Hawa. Züleyha Kakaýewadan ejelenmede wagt betýän aýdym haýyş etýär. Ýyleşlenmeden biri. Başka aydın mı? Häzir şulaydy. Züleyha Kakaýewadan bir 3 tane aydymy haýyş eder, ondan soň mehribanymyz üçin bijeli sowgatlymyz bilen dowam eder. Başka? Bir şey diýip ýatyr ýyleşlenmeden biri Züleyha Kakaýewa dedi. Birinji gedek görýän öňdüň etleýdirde görýän diýipdir. Şu wagt ilkinji gedek juwoý görýär. Züleyha Kakaýewa bilseň bolýar diýen aýdymy diýär. Ana ikinci aydımlaryň biri, üçüncü aydym. Üçüncü aydymdan saýlaýar. Stadyr semem aydymy haýyş edýär. Ece hakda. Ele tona birinji aýdar, semsen. Züleyha Kakaýewa näçinji ýyldy ýazarlar amma. Gedleyin. Hani gözleyaz, gözleyaz. Gözleyaz. Yürek kırsmayıp, kırım bir veriptirler şeyle değil mi? O yürekler kän gelipdir. Züleyha Kakaýewa esasy şägirtleri kim diýär? Yine en gazakly sorugyň biri. Sizden pikirlenýän jogaplaryň biri dogry gerek. Dogrusu bir de gazakly sorak. Elinden tutup öwredýän şägirdim bar diýsem, ýalan sözledýüm bolar ýöne. Ýaş gyzlar ýörüte şu aýdýan aýdymlamy özümdenem gow edip ýerine ýetirýän gyzlar we şolaň birim şuň şu konserdimde gelipdir. Mehri Cemal Käbäýewa diýip özüm gelipdir bamy. Hana Mehri Cemal. Ödýäme şaýraýly ki bir hiňendir görkezeli. Gel Mehri Cemal. Tuwelime bu bara men aýdymlamyň hemmetine bir bilýär. Özümdenem gow aýdýar. Tuwelime. Şägir halipadan ozdurmasa käri terdiýär, dogrymy? Ozdurup bar ya. El sarpýan. Züleyha Kakaýewaň gaýbana şägirtleriniň biri. Salam hemmejaňyza. Owadan hoş gördük. Özüňi tanıştyrsaňyz. Men Maýyklýew Adnak Türk Memleket Konserwatoriýasynyň Bahçıyar talibi Mehri Cemal Käbäýewa. Ne Mehri Cemal. Siz esasana bilen Züleyha Kakaýewa haýsy aýdymlaryny gowulup hiňden ýaňy aýdýaňyz. Esasan halk aýdymlary halipam. Şuma biziň sahnamyzda mehribanlarymyz üçin, şeýle Züleyha Kakaýewa üçin bir aýdym hiňden bermegi haýyş edýär. Öz gowurýan aýdymlaryň birini. Kakaýdymdan hünep bereýin onu. Başla. Nem için rızın hakta ad yazılıyar Ruhsat bir vasfını yazayın kaka İfletin ineden kuy qadılıyar Ruhsat bir kuy qadayın kaka İfletin ineden kuy qadılıyar Fursat bir kuy qadayın kaka Keden yali hici sülmetem Her fursat yoluma gözlemetem Duyarım süygüyü geletegemin Şol sarlı süygüyünde yüdüyün kaka Duyarım süygüyü geletegemin Şol sarlı süygüyünde yüdüyün
olsun aytya. Köp sağ olsun aytya. Ne bu çocuklar burada düzerdin mi? Men ya başsa da aydıma. Ne Halife Züleyha başsan deytim. Doğruyum aytsam. Yani telefona da zaten koymadın değil mi? Senin bilen. Ona el çarpıyor hem mi? Köp sağ olsun aytya elbette alıp baren. Asırlık yani şeylik hem okullarında dinle üstünlükten garip olmak, tüysünlükten arzu ediyet. Yine olsa mehribanlar. Hem birlikte Züleyha Kaka ve SMS arkalı qoğuşurulan acayip aydımları bilen bugünkü acayip konsertimiz devam ediyor. Ondan sonra mehribanımız için bizeli soğutluğumuz qarasya. Şular yadadı. Yadadığınız gerek. Yüzünüz şeyle bir yada görünüyor. Meneme yada o mukam deyip teduvur pat yada kalım. Kəbələrimi bat bediyen dileget kəbəm diyen aydım yerine yetirip bereyin. Sizin istekleriniz boyunca. Kime canı telefonunuz bilen meni qollap, hinglenip qollamanızı xahiş ediyen. Aktivini qatnaşalın. Bar işiniz taşlava gelentiniz şeylemi? Hatam dinanlar. Öyün hocaluğun işi yetire bilyeniz da. Şonunu taşlap qaydan olsanız, dinjalmana gelen olsanız, dinjalalın. Adacı hareketlenire bir begen oturalım da in olmalı. Doğru aydan. Ondan hem halifamızdan 3 saniye. Özünün qoğuyan aydımdan xahiş ediyen. Ondan sonra bizlerimiz bilen devam ediyor. Hani mehribanlar el çarpışmada şartlık soğukul bilen Züleyha Kakayba. Kəbələrimizin canları sağ olsun, başları dik olsun. Sen bana dilet kəbəm, dileklerin bilen kanatlı kuş men. Atman emin kapışın sağı, senin dileklerinden tapyarın kuş men. Sen bana dilet kəbəm, teherde tavada, şamda şafakta, senin bilen hiç korku yok. Anının dilleri kalyar topukta. Sen bana dilege kəbəm, diyeymen hemen yok, yeten ok nemen. Dileklen dergahta kavul olunna, Nuh'un tupanına düdügeler gämem. Sen bana dilege kəbəm, dilekde kulolup oğulunun men. Dileklen olmasa dünyan hubbotun mehribanım. Ne edip oğurayım men? Dilege kəbəm. Sen bana dilet kəbəm, dileyle bennetin Allah yalkanır. Senin keramatın doğa dileylen beykam oklarına kalkanır. Sen bana dilet kəbəm, teherde tavada, şamda şafakta, senin bilen hiç korku yok. Anının dilleri kalyar topukta. Sen bana dilet kəbəm, dileklerin bilen kanatlı kuş men kəbəm. Men adımdan kabul edin. Şu hatam ulolluğun çok ödetiriyen kəbələrin dilekleri bilen biz hakikatten am ganatlı kuş bize Allah yalkaya tebebi özlerinin köp çağalarına dilek ediyor. Mene kim işe diyenle bir dilek edecek olsam kəbələrin dilekleri kabul olsun niye yani sebebi olan dileklerine hem medat var. Şonun için kəbələrimizin canları sağ olsun, başları dik olsun. Kəbələrimiz için sağ olun.
Ýagşy ýaraydymy ýerine ýetirip bereyinmi? Ýörüýti bylaydymy? Denanlar üçin diýen sebäbi denanlar hat beter töýgä çymýarlar şeýlämi? Oglanlar o wagtda ejizmi qadiýan? Çynmy? Hemmejaň üçin ýagşy ýaraydym bilen dogam edýär. Telefonuňy bilen hemmejaňy gollasaňyz hat owadan bolar. Berekeller. Yağış yağar, yağar seni yatladı. Bu diyala damcalam kalma galine. Yüreğimi kıntırıyor, tintip geçen gün. Tüyü berin dünyan ayrılığına, ayrılığına. Anan anan seni göresim gelir. Barsam diyen ehli dadı terk edip nerede keneler seni gülmeyen ya oturmam ayrılığı terk edip terk edip. Yağış yağar, yağar seni yatladı. Yaşanların kuvat alıp adından. Edil şunun yalı, tüydürüm nügümüm. Çıkmanığımam bilyen senin yadından, yadından. Anan anan seni göresim gelir. Barsam diyen ehli dadı terk edip nerede keneler seni gülmeyen ya oturmam ayrılığı terk edip terk edip. Anan anan seni göresim gelir. Barsam diyen ehli dadı terk edip nerede keneler seni gülmeyen ya oturmam ayrılığı terk edip terk edip. Yağış yağar, yağar seni yatladı. El şartdan. Restayda Sağ olun. ve Halifa görüşmedi Ali bugün kazayıp konserime devam ediyor. Yine bizim tomasçılarımızın arasından yürüyütü bizim yanımıza gelip 3. aydımı kaka arada aydıp vermenizi ulu hürmet bilen xahiş ettiler. Aydat mı? Onda näme? Soğunlu el çarpışmadan öyle hemen birlikte mehribanlar telefonumuzun sıralarına miyattan çıkaramdı. Başına. Bilýän kaka. Fatiha şediyet. Bilýän kaka. Asla yerliksiz däl. Howatyryň kederiň. Her hal menem sen üçin elle barym ederim. Çünkü diňe süňüme däl. Ömrü ornan edebim. Esasında sen özüňe biren halal duýduňa hemem söýgüläp, serpaýlap, ýola salan gyýdyňa anamly bol pederim. Bilýänmi nämeden gorkýan? Senin ıncamagyňdan,
özüm bukyan üncülerim beter ınjarsın diýip ýene de bir zatdan gorkýan. Ondan Hudaý saklasyn. Hiç bir insan izid kıblasynyň jigerini ýakmasyn. Janym bilen ihlas etýän. Saňa men hakda diňe gowy habar barsyn. Ähli maksadym ine. Imma durmuş şeýle näçe. Ajysam bar, süýjüsem. Ýöne sen bar bolsaň, bolýa enretmez hiçtem. Kaka, kıvlan, yaşağırı uzak. Sen maňa yaşamak üçin beýip dartyş güýjüsiň. Sen akynna kän zat ejiden tek aýdardan. Ýöne bilip bolmady belki. Şeýde ýaýdansam. Alma söýgü bilen beren bir ömürlük goruňdan. Razy kaka, şygyra salyp, aýdyma salyp, sen edelleň, müňde birin gaýtarsam, inni hormat bilen Rüstem Halife sakna merkezine çağırýar. Mene ştaýda, Hüsemjan, bir özüňde iň bir gowurýan aýdymlaryň birini aýdyp bermek haýyş edýär. Ine näme ştaýda kardeşimiz hem dinar bolsa da dost ýokmunda bir sır berişen kardeşimiz Leyha birazajyk näme tolgunly bir hakatynyň biraz özüň bir zatlar bolansyň. Oňa derek mümkin bolsa men bir hakda aýdyp bereýin. Ola mehmanlar, şowgun elçap bismillah Rüstem Halif dowam edýär. Geçinipde sen adına ulanım, ulanımsın ağayına dayanım. Geçinipde sen adına ulanım, ulanımsın ağayına dayanım. Kakıncan Dertlerinden mutsuzum, Hakancan, sen mi pali olamazsın? Hakancan, sen alnıma dua kılsın. Hakancan, sen mi pali olamazsın? Ağla Turkan, diýdi ağlama barkan. Zada zaretmerin dem alıp görken. Hatta gam çekmegin dünyada ýokkan. Şeýle mehribandyr kakam sözleri. Şeýle mehribandyr kıblam sözleri. Gerek bol, iru hiç bilip koýşuny. Seýillar, sen kakana hormat koýşuny. Senin kimliňgen, senin agrabına baka keserler. Hormatlarlar, ýa-da ýyda keserler. Bil kakan aňyrsy senem aňryňdyr. Gaňyrlyp bakmagyn kakan taňryňdyr. Öwren sen kakana hoş sözlýmäni. Kakatynyň horlanyň bolmady imany. İlminle iyidirdin, sen giydirdin. Kanlı altın giydirdin, güldürdün. İlminle iyidirdin, giydirdin. Kanlı altın giydirdin, güldürdün.
atmana. Boşlusun sen. Kıblağına, kakına, kulak atmağı. Yadıklımın, akmın, onun kovmusun. Atana aktığı, kakan oğlusun. Kakan kir targıdı kanun hükümdür. Şağaların şakan, kakan hükümdür. Kakanın canı tavırdır. Hakanca sen vefali olun olsan, Hakanca kendiliğinden ıslansın. Hakanca sen vefali olun olsan, Hakanca sen vefali olun olsan, sen vefali olun olsan. Köp sağ olsun aytýar meşhur Rüstem Halli. Diloyha iyileşlemeden adından öz adımdan ötünç soraýar. Haydi ağa, söyleme. Aytjak diýe iyileşlememiz üçin näçe agram bolsa. Ondan mehribanlar hemme el çarpışa ele. Hakykatdan hem kädirem Diloyhan gözi ýaşly. Allah kuwat bersin. Köpüň adam bolmak kyn. Näme tüýnür sen hakda ad ýadylyar. Ruhsat ber wagtyňy ýadayyn kaka. Ikleteň iňedin guý gadylyar. Ruhsat ber bir guý gadayyn kaka. Ikleteň iňedin guý gadylyar. Ruhsat ber bir guý gadayyn kaka. Kerem ýaly tüýji tümetegin. Her fırsat ýoluma göndermetegin. Duýaryn tüýgüni gilleteňim men. Şol sırlı tüýgüňde ýüdeýin kaka. Duýaryn tüýgüni gilleteňim men. Şol sırlı tüýgüňde ýüdeýin kaka. Taýanda gül açdym mehriban kaka. Galat bağlap uçdym mehriban kula. Murşydy çok mehriban kula. Golluma tam tek cana can kaka. Taýanda gül açdym mehriban kaka. Galat bağlap uçdym mehriban kula. Murşydy çok mehriban kula. Golluma tam tek cana can kaka. Köp sağ ol. Ne mehribanlar, mehriban doğanımız göçmez yani Diloyha kayba. Kıyın mortada mehribanımız için kaka vardı azayip aydımını yerine getirip berdi. Bir el çarpalı şu konusu. Hakykatdan hem Diloyha ýörüýte öz iyileşler üçin, tidi üçin kaka aydymny ýerine ýetirmek kynam bolsa, agram bolsa göz ýaşlar içinde ýerine ýetirdi. Yürekden köp sag bolsun aýtýar. Ine bolsa mehriban doğanlar, mehribanlar biziň bugünkü azayip konserti biziň eň bir gyzykly prototlary bize çekmeklik gelip ýetdi. Ýöne staýda
bir zat ýatda tutun gelýär mehribanlar. Nesip bolsa yanvar aýynyň 30-uny Türkmenistan kino konsert merkezimizde ýene-de siziň üçin jahan magşy konsert berýär mehribanlar. Hemmeňiziň bellemeňizi ul hormatma haş edýän haçan bilet satyp çykarylýar. We näçe denip biletiňiz gelse 862 00 31 21 belge SMS etme. Ýa-da bolmasa internet sahypalarymyzda bellemeňizi haş edýän. Ýene gaýtalap aýdýar 862 00 31 21. Indi bolsa bijilemede başlaýar. Elbette häzir mehribanlar biziň bijilemedi çekmeklik üçin Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakay we şeýlekem Ürsem Halif uly hormat bilen sahnamyzyň merkezine çagyrýar. Ine mehribanlar adalatly bolar ýaly biziň elimizde gutuba şoň içinde de bir näse sanma. Elbette bijilemedi. Şu bijilemedi hem oğlun ağlama diye şeyler bir sözüm ma il içinde aydılyan. Häzir şu bijani Rüstem Halif çekýä. Ýöne ilki bilen hemmemiz biletimiz elimiz alýas. Ştaýda bir bir mehriban ağlamyz bolýar bilýärmi? Toýo ýa bu Hudaý ola eşigini ütüksizlik diýe dogry gerek. Men bilemok. Ya men bilýär şonu şey berýär. Wagt bilen täkdir tutuk bir alay ütükledir diýe dogry gerek. Şonuň üçin mehribanlar häzirki bijamiz ütük sowgady bolar. Ilki bilen Rüstemjan Rüstem. M19 belgili. Biletimiz görýäs, biletimizi ana gelnejek. Ha gelýär bir M19. Gollalyň mehribanlar. Gollalyň. Gelsigim gel. mümkin bolsa körpejämiz adyňyz näme? Maysa. Mayta. Maysa, sen bu gazaýyp konsertde kim bilen gelin? Ecem bilen. Ejem bilen, şumat ejem begen ýa-da bir gyýyp bütün uzak gaýtyp şeýle gerek. Ya beýle dämi? Hawa. Hani ne biledin barlyýas? Biledin görel maklym. Ejeň deme? Gençe sen ne biled? Ha beýleki jagy getirip berýän biledi. Hökman suratda kim degenştirýär? Onu ortama degenştirýär. Şol hakykatdan hem dengeliyem görýär. Onu sowgady biz bolşurýar. Kamera görkezäýelimi? Getir onu. Ha, hawa. Nägon şomuna bärde ürsem degenştirmän haýyş edýär. M19. Ine. Hawa. Dogrymy? El çarpýar, hemme bilekde. Ine orta häzir. Nesibetsin. Ürsem halla ütügümdi öz eli bilen jigimde gowşurmagyny haýyş edýär. Nesibetsin körpejämiz barny. Köp sag bolsun aýtýar. Ne mehribanlar ýene sowgady almak üçin taýinmi? O kim berýär diýe mutulmanda sowgady. Indi barsa hani Türkmenistan halk artisti Züleyha Kakayba. Ul hormat bilen ýa-da şaharýar. Züleyha Azam biraz tolgun ötken. Onu biz dowam ediberýär, şeýle dämi? Ýene
Rüstem için bijelemiz garman haýyş edýär. İçinden birini çekýär. Haýsy bolsa bir diýär. Din 19 bolýar. K19. K19. Kiminki? Şuwat, Rüstem. Ka hatarına düşýärsen gelingdiňe. Yankı inni K. K. Yönü din 19 çykýar. Üçüncü zaman 19 gaýda şuwurma hakykatdan gowy hasiyetlerden biri bolmaly. Hani kiminki? Hawa şeýlere. Ha geleceğim köýdä. Gel de gozgum. Genneje tawgadyň almana howlukaňa goýtýan. Deňeşdirýär. Gonşa. Rüstemdäki amaliyat. Deň mehribanlarym. El şarpýat. Hemmem dilekde. Gençe ödüňizde tanıştyrmagy haýyş edýär. Başdyna. Jahan. Ana jahan genece. Gösmedi näme özüme bir almaşylar. Şeýledämi? Şeýlegen biziň otowlamy elmada ama çağa bolsa hapalaganan bolýar. Dogry gerek. Şonuň üçin Rüstem Halif öz eli bilen-de plasso sowgat edýär. El çerpät mehribanlar. Genneje Pilsosuň türkmen elinäki adyny bilýäňizmi? Tozan sordu. Hawa tadan torjy. Nesip etsin. Meşhur bagşymyzdan tide sowgat. Gonşa, ýöne inni iň bir gydykly bijilerden bir gelip getdi. Ya tomoşaçylardan görýärdim sahnamynyň şetinde iň bir ajaýyp sowgatlardan biri dur. Telewizor sowgat şeýledämi? Hawa. Elbette telewizor hem häzir kimin bijetinden çykar. Onu hem Rüstem Halif gowy edip garzak diýär. Rüstem ýene 19 çykda bir de hissa diýiblem dagana. Hökman. Ala diýerler. Bula ütkötdiýärmi? Na hatar. El çarpaýalyňmy? Na 25. Na 25. Ha biletlerimi seyredýäs mehribanlar. Gelýär. Kiminki? Nesip bolsa şu telewizorda Türkmen owa teleýaýlymyna meşhur aýdymçylanmady Rüstem Halif Düleyha Kakaýwany görürsiňiz. Ha biletlerimi deňeşdirýäs. Adyn kim? Davut. Dawud. Dogrymy? El sarpýatynam. Ene mehribanlar bijeli oglun aglama dilen azaýyp pursatlaryň biri gelip getdi. Staýda Rüstem Halifiň öz eli bilen jigimide telewizor sowgadyny berýär. Bula agrakdyr. Hani kim bilen geldiňiz? Kim bilen geldiň? Ezen bilen Dawudyň mehriban käbetini taknamydyň merkezine çagyrýar. Iň uly telewizorlaryň biri. Nesip etsin. hani gelgen neze. Hani mehriban käbämiz bar diýem. Gonşa bu Android diýen bagasama bardyr ha. Seýledämi? Salam. Görünmedi ören şahat nesip etsin. Benim 40'lık telewizor. El çarpýar mehribanlar. Soğunuza. Begencimiz paylaşýasmy? Minnettar. Minnettar diye köp sağ olsun aýtýar. Nesip etsin. Ondan mehribanlar sizin için bugün gajaýyp konsertimizde jemleýiji aýdymlar bilen dowam edýär. Diyarım, ýanlan diyarım. Diyarım, yanlan diyarım ben aydın bilen şunki konsertimizi geçip tutarýar. Sizin üçin hem has gydykly bolanlar diýip pikir etýän. Näme ýene güllerde de, toýly güllerde de diýdarlaşmak nesip etsin.
Kutlu olsun, mübarek olsun bayramlarım. Canınız sağ olsun. Biz silan Allah silasın. Yürüyüşe silap gelipsiniz. Çok minnettarlığımızı bildiriyoruz. Yer ana yükler. Diyarım diyarım. Diyarım diyarım, Türkmen diyarım. Arkadan litirdarına buvan diyarım. Yer ana yükler. Bilim arkadağlı, serdarın gelli. Geleceğine kuvan, Türkmen diyarım. Nedir duamatı, yersine alli. Afyonlara kuvan, Türkmen diyarım. Nedir duamatın, yersine alli. Afyonlara kuvan, Türkmen diyarım. Diyarım diyarım, yalnız diyarım. Arkalarını serdara kuvan diyarım. Diyarım diyarım, yalnız diyarım. Arkalarını serdara kuvan diyarım. Konşan komşu. Ne adından yanına? Gör halin dünyada meşhurdan meşhur. Bir tarafın kadar, bir yanın şeyhur. Videoların dünya yüzünü belli. Videolarına kuvan, Türkmen diyarım. Videoların dünya yüzünü belli. Videolarına kuvan, Türkmen diyarım. Diyarım diyarım, yalan diyarım. Devletine kuvan, Türkmen diyarım. Diyarım diyarım, yalan diyarım. Devletine kuvan, Türkmen diyarım. Altın uli heykel, Allah'tan yurdum. Milli sanatına hıridar getim. Tutar tarihi dalara bırkın. Tutarına kuvan, Türkmen diyarım. Tutar tarihi dalara bırkın. Tutarına kuvan, Türkmen diyarım. Diyarım diyarım, yalnız diyarım. Tutarına kuvan, Türkmen diyarım. Diyarım diyarım, yalnız diyarım. Arkadan bir serdara kuvan diyarım. Arkadan bir serdara kuvan diyarım. Arkadan bir serdara kuvan diyarım. Çok minnettar. Köp sağ olsun aytýar. Bizi şu ajap günü yaşatyan Türkmenin hak kowanlar gahryman arkadağmydyň. Hormatly prezidentimiz arkadağly gahryman terdarmydyň janlary sağ bolsun. Türkmen halkymyzyň toýly günlerini şular ýaly giňden bellemäne uly mümkinçilik döretýän Türkmenin hak kowanlar gahryman arkadağmydyň. Hormatly arkadağmydyň jany sağ bolsun. Onlara merhaba doganlar, merhabalar. Ve herkes yağda yine de şunu acayip konsertler bilen Türkmenistan kino konsert merkezinde görüşmek hem de miyet etsin. Hoş, sağ olun.